Potrotçu. O ben potrot demenem aýtjaktym sapara. Potrot diýmek feodalizm diýmek. Feodalizm näçin jasyrda bolupdyr? Orta asyrlarda. Ýa orta asyrlar diýilen 15-nji, 16-njy asyrlardyr belki. Ondan berwet neme kemine o potrot berilenine ulon ýa-da öňümki de ýöne 3'te 1'ni ýa-da 4'te 1'ni berýär-de. Ýa ýere ýetine. Ýöne Türkmenistan'daky potrotda sen işleýän, nemedýän malyň hemme jetini berýär-de. Sen wagt galyn o. Bergilçik ýa. Sana da aýlyk berýärler. Aýlygam neme çykmaýjyň eten ok. Ýerten kowjuga diýeten ok. Ýeken togumy eten ok. Bu gulçuluğun gulçuluğu. Potrot yerim var diýär. O ýuwup görenler var. Biz kitaplarda okuduk ya. Potrot elbet zat. Feodalizm ya. Bulara umit berýärler, näýle umit berýär diýsen de, neme kemine bir jaň edip aýtýar da. Men özüm Ukrainada bir ýerde işläpýär. Adyny demetmäýin. Şu zatlary eşitip öz nemeder. 2 hektar potrot yerimiz var diýdi. Onum diýdi men başga birini berip gaýtdym diýdi. O ýorunjak näme diýdi. Ýöne diýdi hadymdan neme aýratyp gelen ok tebäbi diýdi hususlaşdyrylanyna şoňa diýdi gözükýän diýdi. Şo umydym bar diýdi. Şonu potrot yerimizi bize bererdim kendik diýdi. Şo umyt bilen ýaşap ýör. Şonda alak.